Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimize hemşek siyalı Mesih'teki kimligimiz vardı gırrın ederiz. Mesih'teki kimligimiz bizim İsa Mesih'e iman etmek bilen Hudayın perzentleri olmak hakkını alanımızdan başlanıyor. İsa Mesih'e yürekten halaskari ve Rebbe hükmünde iman eden her bir adam Hudayın perzentleri olmak hukukunu alandır. Erkek olsa Hudayın oğulları, ayal olsa Hudayın kızları hukukunu alandır. Bu nehili acayip ve büyük bir zat. Kudreti güçlü Hudayın, yeri göğü yaradan Hudayın perzentleri olmak, onun oğulları ve kızları olmak, her yağdayda, durmuştaki her durumda Hudaya atam deyip yüzlenip bilmeklik bu adamzad için en büyük bir zattır. Çünkü yeri göğü yaradan bütün yeryüzündeki var olan gözünüzün göreyen zatları yerdir, sudur, dağlardır, deryalardır, asmandır, göklerdir. Bütün yeryüzündeki yaradan ehli zatları ol yarattı. Ol ehli canlı candarların alayan demini, yiyecek çöreğini, yiyecek imitini, bütün yaratılış onun rehimleri arkalı. Bugüne çenli devam edip geliyor. Eğer Hudayın rehimi bir salımlık yeryüzünden ayrılsa, bu yeryüzünde hiçbir yaşayış, demalayan hiçbir zat kalmazdı. Şol şeyli büyük olan Huday, senin ve menin atamdır. Ve bu demeklik katı bir büyük zat. Ehli zada gücü yetiyen, ehli zada başarayan Huday atamdır demeklik. Onu ata hükmünde tanımaklığın özü büyük zattır. Bunda yaşayış vardır ve gruplu bir yaşayış vardır. Çünkü ata deyip onu tanıyan olsak, Hudayın oğulları ve kızları bolan olsak, onda onun atalık aladasına da iman etmelidiriz. Atalık aladasına da bil bağlamalıdırız. Onun atalık söygüsüne yürekten inanmalıdırız. Çünkü ol ata söyleyen bir atadır. Ol öz çağlarını şeyle güçlü söyler. Gelin hazır bu hakikatları tasdiklayan mukaddes kitapta şeyle güçlü, şeyle tesirli olan ayetleri okalım ve bu ayetlerin üstünde fikirlenelim ve bilelikte bu ayetleri özümüz için kabul edelim. Matta'nın hoş havarı 6. bab 26. 34. ayetleri. Menin katı söyleyen ayetlerim ve bu ayetleri okuyunca her gezek bunu okanımda bu dünyadaki bütün gaygı aladılar. Neme yerin, neme giyerin diyen aladalar menin üstümden ayrılıyor. Ve Hudayın bu zatların aladasını etçekliğine yürekten inanıp bil bağlayan ve bil bağladığımça yaşayış yengil oluyor. Şeyle yazılan, kuşlara seyredin, onlar ne ekiyerler, ne oriyarlar, ne de ambarlarda imit toplayarlar. Buna qaramazdan gökteki atanız onları da imitlendirir. Siz onlardan has kımmatlı değil misiniz? Sizin haysi biriniz kaygı edip ömrünüzü bir saat uzaldıp bilirsiniz. Neme için egin eşiğin aladasını edirsiniz. Meydandaki lilyaların nehil ösüşüne seyredin. Onlar ne zahmet çekyerler, ne yüp eğriyerler. Emma men size diyerin. Hatta Süleyman Padişah hem özünün bütün şan şöhratında bunların hiçbir yağlı giyinmendi. Emma bugün bar olup ertir ocağa taşlanayan meydan otunu Huda şeyle giyindiriyen olsa sizi ondan has artık giyindirmez mi? Ey imanı azlar! Şunun için neme yiyip içeriz, neme geyer deyip aladı etmeyin. Bu zatların barını buğut parazlar aktarıyarlar. Yöne gökteki atanız bunların ehlisinin size gerektiğini biliye. Siz olsa öngürtü Hudayın padişahlığını ve onun doğruluğunu aktarın. Şonda bu zatlar hem size onun üstüne koşulup berler.
Şonuň üçin ertiri gaýgy etmäň. Ertir öz gaýgysyny öz eder. Her günüň derdi özüne yeterlikdir. Gadyrly doganlar, bu ayatlar okan wagtyňyz ýüregiňiz şeýle joşýarmy? Meniň ýüregim şeýle joşýar. Çünki men Hudaýyň ogludygyma ýürekden inanýan. Hudaýyň meni söýýändigine ýürekden inanýan. Hudaýyň bu sözlerine men ýürekden iman edip bil baglaýan. Seredin meniň ýüregimi joşdurýan zatlara. Kuşlara seredin, olar ne ekýärler ne orýarlar. Meydan otlaryna, güllerine seredin. Hatta Süleyman Padşah da olar ýaly geyinmendir. Eger şeýle ýönekey bir ähmiýetsiz olan, şeýle arzan bahasyny da aýdýar. Kuşlaryň ne derejede arzan olduğunu. Olar ambarlara da üýşdürmeýärler, ekmeýärler, ormaýarlar. Emma Hudaý olaryň iýjegini her ýyl ýetirýär ve olar köpelýärler, iýýärler, içýärler. Meydan otlary, şeýle bugün bar ertir oda taşlanjak otlar, şeýle odan edip olary geyindirýär. Emma siz diye olardan has gymmatly dälmi diýip bizim bahamyzy şeýle ýokary galdyrýar. Bizi gökdäki kuşlardan, meydanda ekilen otlardan, güllerden has gymmatly dälmi? Eger Hudaý şolaryň da aladasyny edýän bolsa, eger şol otlaryň, gülleriň, kuşlaryň aladasyny edýän bolsa, siz olardan has gymmatly dälmi? Elbette bizim her birimiz bütün yaradılıştan has gymmatly we beýik de goýulan adamlardyrız. Näme üçin? Çünki seredin, adamzady Hudaý şeýle güýçli söýenle göçeýin. İlki başta yaradılışda ähli zady yaratdy da yaradan zatlaryna gowy diýdi. Emma bu yaradylan zatlara ýene bir zat ýetmeýärdi. Yeri yaratdy, suwy yaratdy, kuşlary yaratdy, haýwanlary, ösümlikleri, ähli zatlary yaratdy. Emma ondan soň öz keşfimize göre adamy yaradaly diýdi. Adamy yaradan wagtynda bu adam ähli yaradylışyň üstünden höküm sürsün. Ähli yaradylışyň täci bolsun. Ähli yaradylışdan has, beýik we gymmatly ýerde. Çünki yaradylan zatlaryň hiç biri Hudaýyň keşbine göre yaradylmandy. Diňe adam Hudaýyň keşbine göre yaradylypdy. Şeýle adamzadyň bahasynyň nähili derejede gymmatlygyny şu ýerde de ýene görkezýär. Bize diýär, ähli yaradylışdan sen has gymmatly dälmi? Hudaý seniň näme iýjegiňi de, näme geýjegiňi de öňünden bilýär. Ýene de meni hayran galdyrýan zatlara seredin. Çünki diýär buut parazlar, Hudaýa inanmayan adamlar gece gündüzeye şol zatlaryň izinde ılgaya. Olar näme iýerin, näme geýerin diýip, ýanky gece gündüz yatsa tursa, şonuň izinde ılgaýarlar. Çünki olar Hudaýyň perzentleri däl. Buut parazlar, günäkärler Hudaýyň perzentleri däl. Olar gece gündüz näme iýerin, näme geýerin diýip şonuň izinde ılgaya. Emma Hudaý diýär, näme iýip, näme geýmek size gerekligini siz ondan soramankaňyz bilýär. Çünki ata bilen ene öz yaradan çağılarynyň näme iýjegini, näme geýjegini we olary üpçün edipmelidigini bilýärler. Seredin ata bilen enäniň aladasy nähili beýik. Olar ağır zähmet çekýärler. Giýjesini uklaryny ýitirýärler. Giýje gündüz şeýle zähmet çekip diňe oğlum kızım hiç kimden kem olmasın, aç olmasın, yalanaç olmasın, gowu geyinsin, okasın, ulalsın. Ata ene öz çağları yalı nähili ala dediýär. Hudaý hem şeýle atalyk aladasyny şu saýda görkezýär. Siz menden diye näme iýerin, näme içerin diýip soramazdyňyzdan ozal men muny bilýärin. Çünki bütün maňa inanmaýanlar, buut parazlar hem şol zadyň izinde ılgaýar. Emma siz rahat olun. Men bu zatlaryň size gerekdigini bilýän. Meniň sizden bir ulu istegim var. Bu islegim nemedir? Siz Hudaýyň padşalygyny we onuň dogrulygyny agtaryn.
yemek, içmek, yaşamak, ähli gerek olan maddi zatlarınız size şonun üstüne koşulup berler. Diňe siz Hudaýyň padşalygyny we onuň dogrulygyny agtaryň. Şonun üçin ýaşaň diýip öz çağlaryna şeýle tawşyrygyny berýär, öz istegini şu ýerde görkezýär. Ertirin gaýgysyny hiç etmäň. Çünki ertir öz gaýgysyny özü eder, her güne öz derdi yeterlikdir diýär. Doganlar, ine atalyk söýgi, göktäki atamyzyň biz baradaky aladasy şundan ibaratdyr. Dünýäden biziň tapawudymyz da şu ýerde bolmaly. Dünýä giýje gündüz harsy dünýä kołup, näme ýerin, näme içerin diýip şonuň aladasyny edýän bolsa, biz onuň deregine yüregimizi giň tutup, hiç bir gaýgy alada etmän, göktäki atamyzy ynanyp bil baglap, onuň atalyk aladasyna bil baglap, onuň atalyk söýgüsine bil baglap, onuň padşalygyny we onuň dogrulygyny gözlemeli. Bize näme iýip, näme giýjegimiz ol, biz ondan sonra mankamyz bilýär. Ve olar size hukman beriler diye. Bu ayatları okan wagtymda meniň yüregimde bolup geçen zatlar şular. Men ilki bilen özümüň ne derecede gymmatly bolandygym, bahamyň bir gaty biýikdigine görýärin. Hudaýyň perzendi bolandygym üçin, Hudaýyň söýgüli ogly bolandygym üçin, meniň Hudaýyň göz öňünde bahamyň ne derecede biýik boldygyna ananýan we yüregim joşýar. Eger men Hudaý üçin şeýle gymmatly we Hudaýyň gözüniň öňünde şeýle ähmiýetli biri bolsam, onda elbetde Hudaý näme iýip, näme giýjegimi aladasyny eder. Çünki men onuň üçin gymmatlydyrin. Muňa bil baglamak bilen men bu dünýäde yüregim Hudaýyň gökden inen parahatlygy bilen dolýar. Daş döwreňize seredin. Buut parazlar, Hudaýa iman etmedik adamlar, Hudaýy tanamaýdyk adamlaryň durmuşuna seredin. Olaryň durmuşunda parahatlyk we dynçlyk ýokdur. Näme üçin? Çünki olar Hudaýa bil baglamaýarlar. Hudaýy tanamaýarlar. Iýjegimi tapmasam aç ölerin, geýjegimi tapmasam ýalaňaç galaryn. Meniň aladam özümden başga hiç kim etmez diýip giýje gündüz ylgaýarlar. Olar dogrudurlar. Sebäbi olaryň aladasyny hiç kim etmeýär. Emma bu ýerde biz iman edenlere göktäki atamyz şu parahatlygy berýär. Hudaýa bil baglamak bilen biziň yüregimiz parahatlykdan, dynçlykdan dogulýar. Çünki yeri gögü yaradan Hudaý men seniň aladan etjek. Ýeriňe ekin ekýänmi? Hasylyny men berýän. Mal bakýanmy? Malyňa köpelçek men. Süýdüni köpelçek, etini köpelçek. Bütün eden işin, ellerini tutan her bir işinde üstünlük vermek meniň işim dälmi diye. Seredin tapawudymyz şunda. Ýaňy diýdim. Geçen gepleşiklerimizde gürrüň etdik. Adam ata bilen Howwa Hudaýyň bereketleri bilen dolup daşyp guruply ýaşaýyşda ýaşaýarlar Eren bagynda. Emma Eren bagyndan kovulandan soň olar Hudaýyň bereketlerini we guruply ýaşaýyşyny ýitirdiler de Hudaýyň rehimi arkaly ýaşaýarlar. Bu kıyın. Çünkü olar maglay deri bilen şeýle kıynanyp näme ýerin, näme içerin diýen gaýgy bilen ýere ekin ekse tiken gögördi, jengel gögördi. Ekinni alıp bilmeý şeýle agyr ýagdaýda nälet astynda ýaşaýardylar. Emma başlangyçda beýle däldi. Seredin näme diýen? Topraktan alındyň topraga da öwürlersiň. Maňlay deri bilen iýjegiňi kazanarsın. Topraga ekiniň islen miwäni bermez. Tiken we ýandak gögördirer. Bir topar kynçylyklar nälet astynda ýaşaýan adam ataga günah batandan soň başyna geldi. Bu ýerde biz şeýle ýene bir ýeňilligi görýäs. Başga çaýdan wagtymda İsa Mesih'e iman etmek bilen biz gaýtadan Eren bagyna gaýdyp gelişimizi görýän. İsa diýdi: "Men bu ýerde size ýaşaýyş bermek üçin geldim. Ýönekey bir ýaşaýyş däl, guruply ýaşaýyş bermek üçin geldim. Guruply ýaşaýyş bunyň içinde ruhy taýdan parahatlyk, dynçlyk, söýgi, ähli ruhy bereketler we maddi bereketler de bar.
Size gruplu yaşayış vermek için geldim diye İsa. Gruplu yaşayış näme? Bu dünyadaki bar ağır yüklerinizi benim üstüme yükleyin. Men sizin yükünüzü götürecek ve size yengil bir yaşayış verecek deyip İsa vaada verdi. Matta'nın hoş haber 11. babın 28. ayetinde. Ey argınlar ağır yükleri menin yanıma gelin. Menin boyunturum dakınında menden öğrenin. Menin yüküm yengildir diye canlarınız parakatlık ve dınçlık tapar diye İsa. Bu yerde de näme yerin, näme geyerin deyip alat etmeyin. Siz benim için has, kımmatlı oğullarım ve kızlarım. Men sizin näme yiyeceğinizi, näme giyeceğinizi öňünden siz menden soğramankanız bilýärin. Hudaýyň padşalygyny ve onun doğruluğunu agtarın. Galan ähli zatlar size onun üstüne koşulup berler diye. Seredin İsa, yankı nälet aslında yaşayan bize yiyece gündüz gaýgy alada bile nähili yaşarkam, näme ýerekem, näme giyerekem deyip Hudaýy tanıman, yetim ýaly gezip ýören biz indi gökdäki atamyza onu tanıýas. Onun kim olduğunu bilýäs. Onun çağları olmak, perzentleri olmak hak hukuku Rabbimiz İsa Mesih arkalı aldık. Bunu almak bilen nähili yaşayışdaki yengillikleri Hudaý bize berýär. Hudaýyň oğlu ve kızı hükmünde bu yazılan zatlara yürekten bil bağlan. Çünkü bu sizin için yazılan zatları. Çünkü bu Hudaýyň sizin için etjek zatları. Hudaý bu vaadaları size verdi. Siz bu vaadalara bil bağlan. Çünkü ol sizi katı güýçli söýýär. Ata ene öz çağaları nähili söýýän olsa, ondan da has artık söýýär. Çünkü ata bilen ene belli bir wagtda çenini bizim için alad edýär. Belli bir wagtdan soň biz ulalandan soň göz getirýäs. Indi menin işlemeli wagtym geldi, döwrüm geldi. Indi iziňe seredýän garry ataň bilen eneň hem seň üçin köp zatlar edip bilmeýär. Olaryň hem ähli zady senin isteýän zatlaryňy, saňa gerek bolan zatlary berip bilmeýändigine göz getirýän. Indi öz günümü özüm görmeli diýip pikirlenýän. Ene ata da elinde baryny berdi. Güýjü barka bizi terbiýeledi, baktı, kemala getirdi. Emma gökdäki atamyzyň aladasy, yerdäki ene atamyzyň etjek aladasyndan da edip bilýäninden de has beýikdir. Oňa yürekden bil bağlamalı. Gökdäki atamyza bil bağlamazdan doğanlar bizim durmuşumuz üýtkemez. Bil bağlayanlığımızı nereden bilip bilmeli? Köp adamlar menin häzir İncil'den okan ayatlarımı bilýärler. Dini bilýärler. Emma bu ayatlara göre yaşamaýarlar. Hudaýyň perzendi degini bilýärler. Emma onun atalık söýgüsine ve atalık aladasyna bil bağlap bilen oklar. Şonuň üçin Hudaýa iman ettim diýip aýtsalar da, durmuşunda imansız adamlar ýaly hiç bir parahatlyk ve dynçlyk yok. Hiç bir Hudaýa bil bağlap, onun alada etjegine yürekten bil bağlap yaşamaýarlar. Galyberse de şu taýda talap edilen bir sany şert var. Ya da istegi var Hudaýyň. Şert hem diýmeýin, bir istegi var. Çağlarım, siz menin padşalygym barada oýlanyň. Menin padşalygymy ve menin dogrulygymy agtaryn. Men sizin yükünüzü yeňiledeýin diýe. Bu diýdigi näme? Bu 5 günlük ömürde, yaşayışınızda, menin dogurlugymda yaşaň, menin padşalygym üçin hyzmat edin. Menin padşalygymyň tiz gelmek üçin, dolulugyny bu yerde menin padşalygym berkarar bolmak üçin, Hudaýyň hoş habaryny wagyz edip, Hudaýyň bu dünýädäki etjek işlerine gatnaşyň. Ata Hudaýyň bu dünýäde etjek işleri var. Her bir günäkeriň halas bolmak üçin, her bir günäkeriň Hudaýa öwrülip gelmek üçin, her bir günäkeriň janyny halas etmek üçin Hudaý gije gündüz oýlanyp göz ýaşlar dökýär. Siz menin bu dünýädäki etjek işlerime gatnaşyň. Menin padşalygym üçin hyzmat edin. Men de sizin bu dünýädäki yüküňizi yeňiledeýin diýip Hudaý göz ýaşlary bilen bizim her birimize yüzlenýär. Doğanlar gelinler. Eğer hakykatdan Hudaýyň perzendleri bolan olsak, Hudaýyň perzendi hökmünde yaşamaga,
pikirlenmege, hareket etmege başlayalım. Hudaý bizim her birimizi bereketleýär. Çünkü bu sözler hakykatdan yerine ýetýän sözlerdir doganlar. Men 25 ýyl bäri İsa Mesih'i tanaýan. Garankylyk dünýäde günählerin içinden Hudaý meni halas etdi. Hudaýyň perzendi boldum. Hudaýyň perzendi bolup bugüne çenle gökdäki atama her gün ýakynlaşýan. Ve bu yerde yazılan ayetler 25 ýyldan bäri ozal bu aýatlary okanmakdy göz ýaşlary bilen okaýadym. Hudaýym, bu nähili ajaýyp badalar. Bu nähili İsa Mesih'te senin söýgüň we aladan maňa şeýle üstüme seçilýär. Rabbim, men bilýän bulary. Okansa yüregim parahatlyk, dynçlyk tapýar. Emma bulary bilip ýaşamaga, hemişe maňa bu aýatlara yürekden ynanyp ýaşamaga maňa iman ber diýip dileýärdim. Gün artdygyça, gün geçdigiçe Hudaý meniň yüregimi iman bilen doldurdy. Men häzir Mesih'däki kimligimi barada gürrüň eden wagtymda Mesih'de kim boldugymy, meniň bahamyň ne derejede gymmatlydygyny, meniň ýaşaýyşyma gerek bolan ähli zatlar Hudaýyň göz öňünde açyk we aýdynlygyny ve Hudaýyň Mesih İsa'da meniň bütün yetmezimi doldurýanlygyna ve tä bugün däl, ertir däl, tä dünýäniň soňuna çenli Hudaýyň atalyk aladasy we söýgüsü hiç haçan sönmeýändigine yürekden iman edýän. Bu edýän imanymyň netijesi, berýän hasyly budur. Yüregim dolu parahatlyk, dynçlyk bilen doludur. Hiç bir gaýgym ýok, çünki gaýgyny Hudaýy tanamaýanlar etsin. Men Hudaýy tanaýandyryn. Meniň Rabbim, onun eli hiç haçan kiçelmedi, gysgalmady, ya onun mümkinçilikleri peselmedi. Hudaý bütün dünýä kynçylyga gelse de, bütün gıtçılık bolsa da bu dünýäde, emma Rabbimiz İsa Mesih'te Hudaýyň söýgüsü bizim üstümizde bolar. Hudaýyň hiç haçan başarmajak işi ýokdur. Hudaý ähli zady başarýar. Hudaý her ýagdaýda bize kömek edip bilýän ýagdaýdadyr. Şonuň üçin Hudaýa iman etmekde dolulugyna parahatlyk bilen dynçlyga eýe bolýas. Ve bu parahatlyk, dynçlyk bilen, bu Hudaýyň berýän güýjü bilen bir zat edýäs. Hudaýyň padşalygyny ve onun dogrulygyny gözleýäs. Ve galan ähli zatlar Hudaý bize ýetirýär. Goý Hudaý sizin her biriňize şu imanı bersin. Atamyza ýakynlaşyň. Çünki ol siz ona nähili ýakynlaşsaňyz şonça da sizden hoşal bolýar. Ve siz de ata Hudaýa ýakynlaşmak bilen hakykatdan guruply ýaşaýşa, ruhu manydan, maddi manydan, ähli zatdan dolu olan İsa Mesih'in berjek guruply ýaşaýşyna şonda eýe bolarsyňyz. Her bir eşiden, her bir okan ýeriňizdäki Hudaýyň sözlerine, wadalarına Hudaý size iman versin. Bu imanınızın barlygy sizin ýaşaýşyňyzda, hereketleriňizde görünsün. Siz Hudaýyň çağalarysınız. Mesih İsa'da siz Hudaýyň çağalarysınız. Hudaýyň çağalary ýaly ýaşamagy dowam ettirin. Goý Hudaý size bereketlensin. Amin.